Ehliňize salam dostlar. Star Studio hem de Türkmen Sport TV kanaly Katar 2022 Dünya Çempionatında bolup geçýän futbol täzeliklerini siziň dikkatiňize ýetirýär. Egerde şeýle videolaryň köpräk çykmagyny isteseňiz kanalymyza agza bolup hem de öz pikirlerinizi tesvirlerde ýazyp kaldyrmaňyzy haýyş edip habarlamyza başlaýarys. Japonya Ispaniýany 2-1 hasaunda ýeňilişe sezewar etdi. Germaniýa bolsa Katar 2022 Dünya Çempionaty bilen hoşlaşdy. Katarda bolup geçen Dünya Çempionatynyň 3-nji tapgyrynda Yaponiýanyň we Ispaniýanyň milli ýygyny toparlar doguşdylar. Doha şäherinde Halifa Halkara stadionunda geçirildi. Doguşyň hasagyny 10-njy minutda Ispaniýanyň hujumçysy Alvaro Morata açdy. Oýnyň 2-nji bölüminde ýagny 48-nji minutunda bolsa Yapon oýunçysy Ritsu Doan hasagy deňlemegi başardy. Şondan biraz soňra oýnyň 51-nji minutunda Yapon futbolçysy Awo Tanaka hem gol urdy. Tanakanyň golunu ilk hasaba almadılar. Ýöne VAR sistemasynda anyklanandan soňra onun golunu hasaba aldylar. Şeýlelikde hasap 2-1. Yaponiýa hem indik tapgyra çykmagy başardy. Germaniýa Costa Ricany 4-2 hasabynda ýeňendigine garamazdan Dünya Çempionaty bilen hoşlaşmaly boldy. Yaponiýa we Ispaniýa oýunlary bilen paralel wagtda Costa Rica we Germaniýa toparlar doguşdylar. Bu doguşykda Germaniýa Costa Rica'dan 4-2 hasabynda üstün çykmagyna garamazdan Yaponiýa Ispaniýadan 2-1 hasabynda üstün çykmagy sebäpli toparda 3-nji orny eýledi we ýarışdan çykdy.